Türkmen goşunynyň adyk ketmezçiligi, paraxorluk dowam edýär. Garaşsyz neşir ogullarının Serhedawatdaky Serhet galasyna düşmek üçin para beren enatalaryň lapket bolýanlyklaryny habar berýär. Adatlygyň habarçylarynyň maglumatyna görä, diňe Serhedawatdaky harby bölümde däl, beýleki ýerlerdäki goşun bölümlerinde hem ýagdaý goglaşmaýar. Soňky döwürde bolsa, bazarlarda ady önümleriniň bahalarynyň gymmatlamagy bilen maşgalasyndan gelýän puly çiğ yer alma ýa-da beşirilen ady önümlerini satyn alýan eskerleriň hem ýagdaý agyrlaşýar. Ogly Balkan sewtindäki harby bölümleriň birine gulluk edýän Aşgabatly denan adatlyk bilen söhbetdeş bolup, goşundaky adyk ketmezçiliginiň adaty birlady öwürlendigini gurrun berdi. Adynyň aýdylmalygyny soran 50 ýaşly eni goloýda bir näçe halta adyk ýüklenip oglunyň ýerinden gidip gelipdir we ony 3-4 gün elin naharlap öz sözleri bilen aýtsak biraz guruplandyrmaga çalışypdyr. Garaşsyz neşirlerde çykan habarlardan tapawutlykda Türkmenistanyň döwlet eýetçiliginde habar ferişdeler şol sanyny Türkmen hökümetine tarapdar neşirler goşunyny eskerler üçin döredilýän şertlerde hiç bir kemçilik görmeýärler. Türkmenistanyň Kronikasy neşriniň maglumatyna görä, enatalar soňky ýyllarda ogullarının Prezident Berdimuhammedow tarapyndan açylan Serhet galasyna düşmek üçin para berýärler. 2018-nji ýylyň fevralyna Serhedawatda ýurdun prezidentiniň gatnaşmagyna açylan we ulanmaga berilen Serhet galasy Türkmen telewizionynyň maglumatlaryna görä gulluk etmek üçin iň gowy bölümleriň biri bolup durýar. Garaşsyz neşir bu harby bölümüň ýolbaşçylarynyň ogullaryny Serhedawat Serhet galasyna ýerleşdirjek enatalara kömek etmäge taýýardyklaryny, ýöne munyň üçin 300 manat tölemeligini habar berýär. Enatalar töleýärler. Ýöne soňra Serhet galasynyň telewizionda görkezleşýär därligi belli bolýar diýip adam hukuklaryny goraýan guramanyň neşri ýazýar. Meniň oglum goşun gullugyna gitmänkä onuň agramy 70 kilogramdy. Bir ýyl gulluk edenden soň onuň agramy 56 kilograma düşdi diýip eskerenesi aýda bir gezek oglunyň ýerininden ady geltmäge çalışýanlygyny gurrun berýär. Serhetçi eskeriň enesi öz oglunyň sözlerine salgylanyp olaryň aýda bir iki gezek etiýänligini, esasy ümitleriniň bolsa buğday ýarmasy bilen yer almadan ibaratlygyny aýdýar. Munyň üstesinde eskerler her aýda ýuwjy serişdeler üçin 100 manat tölemeli. Täze üçin bolsa 200 manat tölemeli bolýar. Şeýle de neşir Serhedawatda gulluk edýän eskerleriň öýleri bilen telefonuna 3 minut gurlaşmak üçin ofserlere 30 manat para bermeligini, daşary ýurtda işleýän enatalar bilen 2 minut gurlaşmak üçin 60 manat para bermeligini habar berýär. Liwap vilayatynyň Darganat etrafynda hökümet tarapyndan döwlet dukanlarynda satylmaly arasalanmadyk ösümlik ýagy indi 3 ay bäri satyga çykarylmaýar. Üstesine de ýaşaýjylar iýun aýy üçin paýok görnüşinde berilmeli uwny henizde satyn alyp bilmän kösenýärler. Bu barada Adatlyk radiosynyň habarçysy Liwapdan habar berýär. Darganatlylar 3 ay bäri ýagyň satylmagyna garaşýarlar. Etrap merkezindäki döwlet dukanlarynyň öňünde her gün müňe goloý adam nowata durýar. Ýöne olaryň aglabasy ýag we un alyp bilmän öýlerine gaýdýar diýip gizlilik şertinde söhbetdeş bolan habarçy 23-nji iýulda gurrun berdi. Habarçy ýaşaýjylaryň her ay paýok görnüşinde berilmeli uny hem öz wagtynda satyn alyp bilmeýändigini, iýun aýynda berilmeli unyň şu günler satylyp başlanandygyny hem aýtdy. Her hojalyga ortaça 10 kilogram un satylýar. Ýöne bu un 5 hojalyga yetip ýetmänkä gutorýar. Hojalyklar bu uny iýun aýynda satyn almaly. 22-nji iýulda Darganatanyň 17-nji we 2-nji dukanlarynyň ikisinde bary ýogy 100 kilogram un satyldy diýip habarçy daýhanlaryň, ýaşaýjylaryň we dukan satyjylarynyň bu ýyl buğday hasylynyň pes bolan barada gurrun edýändigini hem bellidi. Onuň sözüne görä şondan soň dukan satyjylary unyň 4-nji ýa-da 5-nji güni gaýtadan getiriljekdigini wada berip nowata duran adamlary dargatdylar.
Belläp geçsek, ýurt raýatlary hususy söwda bilen deňeşdirilende döwlet dukanlarynda arzan bahadan satylýan ady karetlarynyň käbirinden her ay belli bir möçörde satyn alyp bilýärler. Habarçy Gurban bayramynyň golaýlamagy bilen şu günler ýaşaýjylaryň aladaly ýagdaýdadygyny, sebäbi el ýuky hojalyklaryň pişme we ýagly çörekleri bişirmek üçin döwlet dukanlarynda satylmaly una hemde ýaga bil baglaýandygyny hem aýtdy. Adamlar gurbanlykdan öň un we ýag satyga çykarlar diýip arzu edýärler. Emma olar häzirki ýagdaýa seredip şu ýyl Gurban bayramy ýagsyz, unsyz we pulsuz geçer diýip pikir edýärler. Adamlar mal öldürüp sadaka bermek beýlede dursun. Bayramçylygy öýlerinde çağalar bilen ýönekeje edip bellemegiň hem meseledigini aýdýarlar diýip habarçy aýtdy. Adatlyk radiosu baýdylanlar barada Darganata etrap häkimliginden 17-nji we 2-nji belgili döwlet dukanlaryndan kommentari alyp bilmedi. Adatlyk radiosynyň habarçysy Fara we etrawynyň gowuçy meýdanlarynyň gözgüýini ýagdaýy barada habar berýär. Habarçynyň etrawyny ekin meýdanlaryndan düşürüp 22-nji iýulda iýberen suratlaryny zaýylanan ekin meýdanlaryny görmek bolýar. Anha Farawyň harasatdan soňky gowuçy meýdanlary, adamlar öýlerini dikeltmek bilen başagay bolup gowuçany gaýtadan ekip ýetişmediler diýip habarçy habar berdi. Apreliň ahyryna gopan harasat Lewap welaýatyna 14 000 hektarlyk gowuçy buğday we gök bakça ekinlerini hatardan çykarypdy. Onuň ýa-da daýhanlar gowuçy meýdanlaryna täzeden ekişe girişipdi. Ýöne habarçynyň düşüren soňky suratlarynyň ma'lum bolşuna görä, ziýan çeken gowuçy meýdanlaryny gaýtadan ekip oňa ýydyk etmäge ýetişmedik kärinneçler bar. Suratlar etrawyň zaýylanan ekin meýdanlaryna ýek tük ösüp oturan gowuçylary görkezýär. Şeýle suratlarda hatar ara bejergi işleri ýerine ýetirilmedik hemde haşal atwasan gowuçylary görmek bolýar. Sewitiň beýleki etraplaryna da paýtaçy kärinneçler dürli kynçylyklar bilen ýüzbe-ýüz bolýarlar. Sişenbe günü azatlygyň beýleki bir habarçysy Darganata etrawyna şu günler paýtaçy kärinneçleriň mineral dökün yetmezçiliginden kösenýänliklerini habar berdi. Atlandyrylmalyk şertine habarçy bilen gurrundaş bolan bir agronom agrotehnika kadalara laýyklykda mundan 2 aý ýol mineral dökün berilmeli gowuçy meýdanlarynyň eýýam hasyla duranlygyny we döküniň giýje galanlygyny gurrun berdi. Ol döwletiň daýhanlar üçin oňoýly şertleri döretmeýänligini, mineral döküniň giýje galanlygyny aýtdy. Yeni bir daýhan anonim şertde habarçymyza beren gurrungyny ösüş suwlary kadaly tutulmadyk we mineral dökünler bilen imitlendirilmedik gowuçy meýdanlaryndan özleriniň hasyly garaşmaýanlyklaryny gurrun berdi. Türkmenistanyň oba hojalyk resmiýetleri ýerlerde talaba laýyk işleriň geçirilýänligini gaýtalaýarlar. Ýöne iş ýüzünde hususan harasatdan ejir çeken etraplarda gowuçanyň gözgüýini ýagdaýy resmiýetleriň aýdýanlaryny tasdiklamaýar. Döwlet telewizionyasy bagtyar kärinneçleri görkezýär. Olar özleri üçin döwlet tarapyndan döredilýän şertlere minnetdarlyk sözlerini beýan edýärler. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow iýunyň başyna Lewap welaýatyna sapar edip çärje we etrawyna daýhanlar bilen duşuşdy. Ýöne prezidentiň duşuşuklaryny öz başda kärinneçler we daýhan hojalyklarynyň iýeleri ekerançylyk pudugyny özleri üçin döredilýänligi aýdylýan ähli şertlere diňe minnetdarlyk sözlerini aýtdylar. Dökün suw we tehnika yetmezçiligini agdamadylar. Fara we etrawy Türkmenistanyň Günnogor sewitinde amy derýanyň Günnogor tarapynda we Özbegistan bilen serhet ýakada ýerleşýär. Welaýata eden saparynyň ýygyny prezident Berdimuhammedow 23-nji iýulda Lewap welaýatynyň Fara we etrawynyň häkimi Hasan Metkuliýew, Çärje we etrawynyň häkimi Jumanazar Maşarypow hemde döwletli etrawynyň häkimi Batyr Gylyçow işde goýberen kemçilikleri üçin bir käýinç yglan etdi. Resmi metbuat prezidentiň bu etraplarda bol hasyly östürüp ýetişdirmekde guramoçylyk işleriniň pesdigini aýdanlygyny habar berdi.